bolýar, ynsanda iki forma imtihan bolýar. Set-derset imanyň imtihany bar ýöne. Iman, Men Alla iman getirdim saňa diýip, Allah Tagala seni öz halyňa goýmaýar. Mâ kânallâhu liýezerel mu'minîne alâ mâ entum aleyh hattâ yemîzel habîse minet-tayyib. Allah Tagala men munafyk bilen muhlys saýlamasam, meni el çekmeýän diýipdir. Imtihanatlar gelýär, muşkilatlar gelýär, narahatlylar gelýär. Nämeden üçin? Saýlanmaly musulman dogan. Düýn günde bir däne danış oglan Telegram üstünden habar berýär. Birden Danyşga okaýar. Danyşgada muallimi danyşgamy şeý diýip aýtdy ki, Allah Taala ynsany imtihan etmeklige näme ihtiýajy bar? Allah meger muhtaçmy ynsany imtihan eder ýaly? Ýok, Allah muhtaç däl bir hiç wagt. He? Allahus Samad. Emma Allah Taalanyň imtihany nämeden çürim? Dogruçyla bilen ýalançyla belli bolmaly. Alif lam mim 21-nji paraň içinde Sure Ankebutyň başynda okaýdy-da. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna we hum la yuftanun. Ahasiban nasu aýa ynsanlardan, jynlardan, erkekler, zenanlar aýa şufaryň gümän etýärlermi? An yaqulu amanna ki aýtdylar biz iman getirdik, biz Allaha kyýamata imanymyz bar. We hum la yuftanun. Şolar imtihan edilmesiler bolmaýar diýýär Allah Taala. Şufaryň gümän etýäniňiz iman getirdik biz, kyýamata imanymyz bar biziň. Kurana imanymyz bar biziň. Imtihansyz bolmaň, bolmaýar diýýär Allah Taala. Imtihan nämeden çürim? Ve lekad fetennellezine min kablihim. Biduni şekkatdan bulardan awal geçenlerde biz imtihan etdik diýe, bizlerden awala geçen imtihan bolagly. Nämeden çürim? Fele ya'lemennallahu sadaku. Ta Allah Taala ýüze çykarsyn bilip dur ahym o. Bilýänligine gürrüň ýok oň. Feleýa'lemennallahu ellezine sadaku, ta Allah ýüze çykarsyn sadyklary, weleýa'lemennel käzibin, ýalançylary Allah men ýüze çykarjak. Sen çypba çynyň bilenmi? He? Çypba çynyň bilenmi ýa ýöne bärdenmi? Ýalňyş da birden jawan oglan sataşdym. Ýapba ýaňja. Sen ne gelen aga? Biz bar Kümüşdepeden gelýäs tak diýdi. Sen şu çaý boýunça bolup gelen ak sen diýdi. Gelemak, geljek, bolanak. Men bilýän muşkil nirde diýdim. Näme diýdim. Ýüregiňde dogry isleg ýok sen diýdim. Dost oglan na? Dost dogruja aýtdy maňa. Na sen şaýtýan dogruja gürrüň diýdi. Sen kalbyň eteginde teýinde wagan etmek ba bolsa, wagan düzelmek ba bolsa, wagan Allah bilen pygambere görä bolmak ba bolsa, Mahal Allah sen marakin towfyk bermezin saňa. Boljak zat däl ahym. Allah şu gadar mähriban, şu gadar mähriban kafirlere berip du. Eger seň ýüregiňde şu teýinde çyndan Hudaý bilen pygambere görä bolmak bar. Çyndan diniň ýolunda öňe gitmek bar. Çyndan bir jelise haý dini şereket etmek bar. Çyndan Kuran okymak bar. Çyndan ertir namaz mesjide barmak bar. Bäş wagt namaz jamatdan galmasynlyk bar. Allah saňa towfyk bermesin. Bu boljak zat däl musulman dogan. Allah bilip dur. Fele ya'lemennallahu lezine sadaku. Allah men sadyklary ýüze çykarjak. Ve le ya'lemennel kâzibin. Men ýalançylary da Allah ýüze çykarjak diýipdir. O zaman şu taýda ma musulman doganlarym kalben Allahdan hidaýet dilemeli. Hatda şu biziň türkmen saramyz bar ahim. Şu biziň türkmen saramyz amaje ihtilafat muhtelif. Her kim bir gapdaldan gygyryşyp atyr, meň aýtýanym dogry. Biziň alyp barýan ýolumyz dogry. Kimiňki dogry? Allah bilen pygamberiňki dogry. Her kimiňki-de şu Allah pygambere deňlese şoňky dogry. Indi şuny gözleme bolýar, biraz tahkyk etme şuny. Amma Allahym bir zat diýipdir, ony suraly hemen kabul etmäň şuny. Tahkyk ediň şuny. Hanefi mezhep bilen jur gelýärmi ýa gelmeýärmi? Her bir meseläň hakynda. Zenana ýüzüni örtmelimi, örtmeli dälmi, mährem, namähremiň gürrüňi, sakgalyň gürrüňi, o saýmanyň gürrüňi, ýene bir zadyň gürrüňi, şeýle dälmi? Jeşn tebelde tutmagyň gürrüňi. Şu arada nagadar şuna iýip bereli bar, ämin diýip aýtýanlar bar. Yhtylaf da bir şohy yhtylaf däl ha. Yhtylaf beter ulakan yhtylaf. O näme diýip? Ola iha i iha i ämin de ämin. Ämin de ýalla kabul et diýdigi. Bu tarapdan bir jemaat diýip, hey günä şu diýe. Nagadar fark bar arada bilýäňmi? Beter bir, ýene bir şikafi arada ijat bolugly, aslynda gabyly bar wesfde. Oňşar ýalak däl o bir oturyşma. Ola ola iýip durly ämin de ämin. Bu tarapdan bir jemaat dogry diýe günä şu diýe. Nagadar bolýar? Onsoň şo taýdan şuny Allahdan dilemeli. Ýagny mahal bir zat meni sen sadygana Allahdan dogryny diläýli, Allah dogryny kök etmesin. Dogryny tapmak kyn däl ýöne. Dogryny tapmak sen sadygana durupda Allahdan dileseň, o bahana, bu bahana, o kitap bahana, bu CD bahana, o jelse bahana, dogryny düşünersiň. Ondan beter kyn zat aňyrda näme bar bilýäňmi? Şu Allahnyň imtihany bar. O-da näme? Durmada gürrüň bar. Dogryny tapmak da kyn. Emma bu kän gyldygy ýok. Ikilenji merheläň hakyny o nä? Dogra durmak beter gyn musulman dogan. Innellezine kalu rabbunallah. Bişek ol erkek zenanlar ki biziň Rabbymyz Allah diýip aýtdylar. Aýtmaklygyny her kim aýtýar. Emma yzynda gürrüň bar. Summestakamu. Soram gaýym durdular diýýär şoňa. Nämesine gaýym durmaly? Ämala gaýym durmaly musulman dogan. Otam şo taýdan bar, şuny anyk bilmeli ki ynsan imtihan bolýar. Emma şu imtihanatda Üstad Ybraýym Aleyhisselamda barýar-da imtihan bojaklanyşlar. Şu imtihanatda käsi imtihanat bar sen bilýän şuň hikmetini. Nämeden üçin şeýle boldy? Saňa päşgär biljek gürrüň. Hama bäş wagt namaz okaýarsyň nämeden üçin? Muşakgat bir zatda. Öz arassalygyň, günäň şoňa-da şu nire berekediň bar, ýüzi-gözüň awadanlygy, malyň, janyň, janyň saglygy. O öz Hudaýyň bilen kepleşýärsiň. He? Nagadyr seň yzzat abraýyň şu dünýede artýar. Sadaja belli gürrüň, bäş wagt namaz, dogry bir imtihan, emma hikmetleri belli. Hikmetleri belli, hatda yzlary ilmi-de belli. Ala daň bilen turup, gün dogmaka turup-da, şu hawaýy azatda istinşak edip-de, sen jan saglygyňa nagadyr peýda. Imtihanlar iki ynsanyň öz haýyr-salahyndan çykyp. Yslam gelipdir, imtihana meşrub içmeli. Näme üçin? Muşakgatda şunda janyňa zerer bar. He? Jan. Şoňa meňzeş nagadar imtihanlar bar, etmeli etmeli däl üstünde. Hikmeti maňa saňa belli. Nagadar imtihanatlar bar, a sen hikmeti belli de. Bileňak näme bolanlygyny. Alaha ogluň ölýär. Alaha gyzyň ölýär. Alaha zenanaň aýrylýar. Birden berşikes bolýar. Ol garyp etdir Allah Taala. Näme diýip? Şu zatlaryň hakynda-da Allaha razy bolmaly. Allanyň özi gowulýar. Beren özi, alan-da özi. Pes imtihanatlarda bir wagtda şoň eger hikmetini zadyny aňlamasak-da, Alladan näme şoň razy bol, men hik, men haýrym şundadyr diýip düşündirmeli. Ol bir imtihanatlar ki ynsan bilýär nädip bolanlygyny, Allah saňa öz gudratyndan, ylmyndan kökedip dur ki şeýle bir zat. Emma ol bir imtihanatda ki ynsan bilenakda näme şeýle bolduka, bu taýda sen teslim bolmaly. Şu teslim bolmaklyk musulman dogançlarda ol okan bir imtihan. Allahu Rabbi vel İslamu dini ve Muhammeden Rasulullahi ve yakini adnu ileyhi.